Hemejäze salam, men Altyn. Habarsyz galma gepleşýämiziň 225-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, garaşsyzlyk bayramyny näil geçirdiňiz? Tesirlerde belläň. Soň men ýekeme-ýeke okajak. We şu bölüme like goýsaňyz, men bolsa täzeliklere başlaýyn. Murat Molla bilen Serdar Agaly eje barada gowy iş edipdirler. Berekella oglanlar. Elbette klipdaki aktörler ve klibi düşüren Batyrov size de madde. Indiki täzeligimiz 2 ýyldan biri popstar, biri rapstar. Celil ve Mert Nazarov täzelik ödülläpdir. Bilemenin adım, yetik benim badım. Aramızda yok hiç yadarım, yok imdadım. Hey bro, hemme Allah'tan killer hey bro. Bize salıp bolsa hevun toyu bro. Indiki täzeligimiz ýene bir Betfit Farhat Öraýew bilen Emirgenden. Bu klibim üýtgeş bolupdyr. Taptım adımı senne yitirdim adımı. Tümlük bu yerde gittin kar ettin adımı. Taptım adımı senne yitirdim. Indiki täzeligimiz Beýmuratdan Gawanyada. Telefonun zaryady düştü, avtomat rejim geçtin goruğu. Yönelsen tutularsın soruğu. Yüzüne bardak gördüm diye ülkünyanın ne oldun mu ya? Vah Gawanyada. Aýdaýa özüň Türkmenistany wasp edip täzece klip ödülläpdir. Vatanı sevmekten büyük duyguyor. Türkmenistan ene toprağım, Türkmenistan ene mektebim, Türkmenistan men sen oldum, sen ekran. ABM Topar inni ýatjak däl diýe haýdajak we täzelik ödürlejek diýerler. Ait kimmen sensiz, surat yani densiz, duygularım çelsiz sana. Ait kimmen sensiz, surat yani densiz, duygularım çelsiz. Batyr Muhammedow ýagny Batyr Çapay agamyz köpde näre täzelik ödürläni okdy. Ine de size bir täzeligi we ýakynna ýene bir täzeligi gelýär Batyr Muhammedow giýje. Aysa gece arzulanayım, şol günlerden bir gün verecektiyse, şu kalan ömrümü vermeni tayım. Bego fit like honey men yıldız. Hava men yıldız. Men yıldız, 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 men yıldız, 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 yıldız. Beni şehre tanıya, hiçem günü sıkama, yazmam. Rüstem Haliyev YouTube sahypasynda bir näçe aýdymyny konser şekline hödürläpdir. Vefasızlık ilan gülüm, vefasız bolanyň galar. Vefasızlık ilan gülüm, vefasız bolanyň galar. Meni koyup nire git. Indi gelýär empo şarjamyda Ýazverdi Mahmudow Ýürek durar. Senin deminden dem almasam, men görüp halyňy soramasam, sen gucugunda ýylanmasam, ýaşaman ýa. Meniň göwnümi ýakyp gitsen, ýalan gepleri. Ýene bir empo täzeligi Hemra Rejepowdan näzlijam. Ay wörkü neynädijam, ay gyr bilsen sen ne bujan, sen gangın bizle alajan, şöz nädijam. Ay wörkü neynädijam, ay gyr bilsen sen ne bujan, sen gangın. Indi gelýär iň gowran şarjyklarymyzyň biri, könüleri ýatlar şarjymyzy Azat Orazow toy gutlugy. Dostum bugün tutyan, durmuş toyağı, adadın adından
toyuňul gutlaýan şeýle toýlar kemme eýde tutulsun kemmeleň adından toyuňul gutlaýan Yine bir könler ýatlaly amaş bally bagtyň bolsun. Yarım ağlayan kimsin yan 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 bir yaşın damşını min daşdan zeynayan yok ruhsodum barmana min garlım armana assa şöhedimle sen gidiyan yat yere armanım ilin gidiler garlım Inni Elias tesirleri okuma şarjımıza ilkinci tesir yazıp bayrak adınan dostumuz Meylis Ağa Geldiyev. Hemeceğinize salam, ben Meylis, mecatımı işgərleri ve altın size işinize üstünlük arzu etken. Dine öňe. Tesiriniz için köp sağ olun. Bize Instagram'dan yazıp bilersiniz. Yine bir tesirimiz Nepes. Şu kanal açılan bär her yerde komentar yazyan yönü okaňyz. Howasym alýaňyz, bu ýerde okamasaňyz ýazmarnam. Men her bölüm tesirleri ýekemek okak geçen we siziň adyňyzy birinji ýerde okudum, bizi anlamaň. Inni Elias soňky tesirimizde Mekan Garlev. Saros ýerinden mejatama salamlar bolsun. Biz öz kollektivimiz bilen siziň wideolaryňyzy gyzyk bilen synlaýas. İşiňizde üstünlük. Köp sağ olun. Dostlar şeýlelik bilen bölümimiziň soňuna gelýär. Bu bölümi halan bolsaňyz hökma like düğmejigine basyň we dostlaryňyz bilen paýlaşmany unutmaň. Şeýlelik bilen indiki bölümde görüşýänçek özüňize goýja seredin. Hoş sağ olun. Paka. Hani bir şey olmuş o yazı. Dura okaýty. Biri popstar, ýene biri rapstar, Celil we Mat Nazarow. Bemrat Köneme ne düýde etmeli bolýan şo gaharlandyran. Ay Batır Hamedov diýmelim şo taýda. Ýaz berdi Mahmudow söýenim. Niýede? We ýürek durar, ýalňyşdyr. Söýenim niýede lan? Bilmem, bir ýerden alan. Inni Elias en pawşagy. Boğaz art su bile vermediniz mi? Su ýoksa. O da 5 lira diýen. 5 lira oldu şu an. Al yardım diyor. Yaman gepleme hani. Onun dostumuz yanımdan çıkıp dar. Täderiklerden habarsız